Gepli yer Azatlyk radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2016-njy ýylyň 5-nji awgusty hepdäniň anyny. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Rio de Janeiro'da 31-nji Tomuzka Olimpiýa oýunlary başlanýar. Olimpiada orsiýetli sportsmenleriň gatnaşmagyna hem ruhsat berildi. У нас сегодня есть хорошие новости для российских болельщиков. Liwaply Nurmenli Yusubowa türkmen gümrükçüleriniň raýatlary gödöklük bilen çemeleşýänligini aýdýar. Men tizden Liwap vilayatyndan Özbegistan Buhara vilayatyna gitýän ara çekden tamojnadan şo ýerde tamojnada işleýän işgärler ören gödek. Türkmenistanda harit bahalary bilen bir wagtda käbir hyzmatlaryň nyrhlary hem ýokurlandy. Odan Çeleken şäheri häzirki Habar şäherinde Habarın kenarında yerleşen Şayda zaýkreleriň ýol nyrhlarynyň bazardaky azyk haritlarynyň göle iýleş nyrhlaryň galandygy. Şun biz bu beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölügine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyşyp bolan. Pentagon Islamabada harby kömek üçin niýetlenen $300 milyon saklanlygyny sebäbi Pakistanyň Haqqani toporuna garşy netijeli çäre görmänligini aýtdy. Bu kömek puly Pakistanyň harbiýleriniň 2014-nji ýyldan bäri terrorizme garşy görüşde çeken ýetkisine garamazdan saklandy diýip 4-nji awgustda Pentagonyň medeniýet wekili Adam Stamp aýtdy. Birleşen Ştatlar Haqqani toporuny Awganistanda we Pakistanda hereket eden terrorçy gurama diýip adlandyrýar. Kongress 2016-njy ýylda harby kömek üçin niýetlenýän $1 milyard möçberdäki puldan $300 milyon Pakistana berilmegi üçin Gorunmak sekretary Ash Carter'ın Pakistanyň agdalan topora garşy görüşündäki üstünlügi oňlamagynyň zerurlygyny aýdýarlar. Töle üçin kesitlenen wagt möhleti 30-njy ýylda doldy. Carter pul kömegini saklama kararyny ilkinji edek 3-nji awgustda ma'lum etdi. Türkmenistan Kazakistan bilen umumy serhedini wagtlyň ýapdy. Kazak tarapynyň aýtmagyna görä Türkmenistan öz kararyny howpsuzlyk sebäpleri bilen düşündiripdir. Kazakistanyň Türkmenistan bilen serhetleşen Günbatar Mangistau regionunyň resmiýetleri serhediň 4-nji awgustdan bäri ýapyk galýanlygyny aýdýarlar we türkmen resmiýetlerine salgylanmak bilen bu çäranyň azyndan 5 günläp dowam etjekdigini belliýärler. Mangistau regionunyň ýaşaýjylary Türkmenistanyň Balkan vilayatyna 5 gün möhletli wizasyz siýahat edip bilýärler. Aşgabat Türkmen-Kazak serhedine soňky günlerde ikinji gezek ýapýar. 20-nji ýylda Türkmenistan howpsuzlyk sebäpleri bilen düşündirip serhedi 5 günlük ýapypdy. Türkmenistanyň serhedi ýapmak bilen bagly hereketleriniň Kazakstanda iýun we iýul aýlarynda polisiýa bölümlerine edilen adam pedali hüjümler bilen bagly bolup bolmazlygy nämälim galýar. Pakistan, Awganistan, Tajikistan, Xitay bilen birlikde islamçy gozgulunçylara garşy görüşmek maksadyny öz öňünde goýan harby alliansa goşulýarlar diýip resmiýetler aýdýarlar. 4 ýurdun harby liderleri 4-nji awgustda Xitaýyň Xinjiang regionunda duşup birleşik barada oglan etdiler diýip Pakistanyň goşuny ma'lum etdi. 4 taraplyň hyzmatdaşlyk we saatlaşyk mexanizmi diýilip adlandyrylýan birleşik agza ýurtlarynyň terrorizme garşy durmak we aňtaw uğurlarynda bile işleşmegini üçin etmek maksat edinýär diýip Pakistanyň resmiýetleri habar berdiler. Terrora garşy görüşde Birleşen Ştatlaryň ýaranlary bolan Pakistan we Awganistan ýem 10 ýyldan gowrak wagt bäri islamçy terrorist toporlarynyň şol sanda Al-Qaidanyň we Talibanyň zorluklary bilen ýüz-ýüz bolýarlar. Tajikistan öz islamçy söwüşçilerinden ejir çeker. Xitay Pakistan bilen serhedindäki esasan musulman ýyratly Xinjiang welaýatynda etnik azlyklarynyň islamçy toporlaryna garşy görüşýär. Şeýle-de Xitay Awganistanda Talibana garşy görüşde Pakistan we Birleşen Ştatlar bilen hyzmatdaşlyk edýär. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça baş komissary Zeyd Ra'ad Al-Hussein Iranda şu hepde 20 adamyň atylyp cezalandyrylmagyny uly adalatsyzlyk diýip adlandyrdy. Hussein 5-nji awgustdan beýannamasynda cezalandyrmalaryň çylşyrymly jinaýat işleriniň aýplanýanlaryň adalatly suud edilmegine bolan hak hukuklarynyň depelenmeginiň netijesinde amala aşyrylanlygyny belledi. Maglumatlarda şu hepde ölüme höküm edilenleriň tas ählisiniň Kürt jemgyýetinden bolan sünni musulman
ýaşanlar dygy çak edildi. Resmiler agdalyanlaryň Kürt regionundan dygyny we olaryň tawhid we jihad toporlaryna degişlidigini aýtdylar. Amnesty International guramasynyň maglumatyna görä esasan şaýyl atly Iranda şol azyndan 977 adam ölüm jazasyna hökm edilipdir. Gurama Iranyň Hytaýdan soň dünýä derejesinde ölüm jazasyny iň köp berýän yurttuğunu aýdýar. 5-nji awgustda Rio de Janeiro şäherinde 31-nji Tomuska Olimpiya oýunlarynyň resmi açylyş dawarasy geçýär. Gün Orta Amerikada ilkinji ýylda geçirilýän olimpiada 21-nji awgustda çenli dowam eder. 206 ýurtdan baran 10,5 müň sportçy ýaraşlara gatnaşmak üçin hasaba alınıpdyr. Şeýle-de 28 sany sport görnüşindäki bäsleşliklere bozgunlar, toporlary hem gatnaşarlar. Olimpiya oýunlaryna ilkinji ýylda Kosowa we Gün Orta Sudan hem gatnaşar. Hormatly dinleýijiler, siz günüň we tagadyň käbir täzelikleri bilen tanyş boldyňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris. Gepliyer Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. 5-nji awgustda Rio de Janeiro şäherinde 31-nji Tomuska Olimpiya oýunlary başlanýar. Gün Orta Amerikada ilkinji ýylda geçirilýän olimpiada 21-nji awgustda çenli dowam eder. Olimpiada gatnaşmak üçin 206 ýurtdan baran sportçylar hasaba alınıpdyr. Bu halkara sport çäresine kölege salan meseleleriň biri Orsiýetiň sportsmenleriniň daşyndaky doping dawasy bilen bagly boldy. Orsiýet Rio'daky oýunlara gatnaşmak üçin 300-den gowrak sportçysyny iýeripdi. Orsiýetli sportsmenleriň olimpiada gatnaşmagyna degişli soňky täzelikleri kärdeşim Ýowşan Nurwandan dinläli. Halkara sport suudu Halkara Olimpiya Komitetiniň atletleri geçmişde doping ulananlygy üçin girden gadaganlygynyň kanuny güýjüniň ýokdugyny aýdyp, gadaganlykdan çykmaga çalışýan Rus atletleriniň Rio oýunlaryna gatnaşmagyna ýol açdy. Bu karar 5-nji awgustda başlanýan oýunlaryň öňü sirasynda Olimpiya Komitetiniň Orsiýetiň 389 olimpiya atletiniň 270 şol sanyny 20 san Rus gimnastikaçysynyň oýunlara gatnaşmagyna ruhsat berilmegini eglan etmek bilen belli boldy. Suudun kararı esasında oýunlara gatnaşmagy resmi taýdan gadagan edilen Rus atletleriniň 118 töwereginiň gatnaşyk hukuky gaýtadan dikeldilip biler. Sport boýunça arbitraj suudu 2 san Rus kürekçisiniň we yüzücüsiniň oýunlara gatnaşyk hukugyny keltdi. Olar geçen hepde öz sport federasiýalary tarapyndan geçmişde doping ulananlyklar üçin gadaganlyga salynıpdy. Sport federasiýalary olary Olimpiya Komitetiniň 24-nji ýyllak görkezmesi esasynda gadagan edipdi. Suud bu gadaganlyklaryň kanuny güýjüniň ýokdugyny sebäp atletiň şol bir doping biýdilgünçiligi üçin 2 gezek gadaganlyga salynıp bilinmejekdigini aýtdy. Şeýle-de suud komitetiň olar gadagan etmek baradaky buýrugynyň atletleriň adalatlylyga bolan tebii hukugyny hormatlamaýanlygyny aýtdy. Suud özüniň 4-nji awgustda kararynyň Orsiýetiň doping sebäpli gadaganlyga salynan beýleki bir topar atletiniň hem şikaýet etmegine getirip biljegini boýun Bu ilkinji adım diýip suudun baş sekretary Matthew Rip Reuters habar gullugyna aýtdy. Bu ýerde geçere uğur ýol mümkinçiligi ýok. Biz 24 saat içinde bir şikaýet edip bilýär. Şeýlelikde ähli zat mümkinlik ol sözüniň üstüni ýetirdi. Orsiýetde döwletiň howanarlygyndaky doping subutnamasyna jogap edip Olimpiya Komiteti sport federasiýalaryna Rus atletlerine diňe bir ýagdaýda olar talap eden halatyny şol sany geçmişde doping ulanmadyk bolsa ýarşa gatnaşmak ruhsatyny bermeligini aýtdy. Hut şu ýagdaý hem onlar Rus atletiniň gadaganlyga salynmagyna getirdi. Sözcü Mark Adams AP habar gullugyna Olimpiya Komitetiniň suudun kararyny kabul edýänligini aýtdy. Biz elbetde halkara sport suudun silýärs we olaryň kararlaryna eýerer diýip olaýtdy. Komitetiň prezidenti Thomas Bach Braden kätebil kararlar halýar, kätebil halamaýar, emma olar hem işi hormatlaýar. Halkara sport suudu sportda iň ýokary suud diýdi. Orsiýetiň Olimpiya Komitetiniň başlygy Aleksandr Zhukov Olimpiýanyň 2 gezek çempionu bolan Yelena Isinbayewa ýaly sport ýyldyzlarynyň şol sanyny Amerikan ýurgy Justin Gatlin'in geçmişde başga ýurtlarda doping biýdilgünçiligi bolanlygy üçin ýarşa gatnaşdyrylman sport ýarşlaryna öýden tomoş etmäge mejbur edilmeginiň adalatsy boljakdygyny aýtdy. Kärdeşim Ýowşan Nurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munyň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň.
Play Store'dan ya da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirme ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk Radiosu ýazyp tapbilersiňiz. Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. İýul aýynyň aýagynda Minskiň aeroportunda tutsak eden Çary Anna Muradova Türkmenistana uğradylmak howpunyň awanýanlygyny onuň ýakynlary habar berdiler. 2000-nji ýyllaryň başynda Azatlyk Radiosynyň habarçysy bolup işlän soň syýasy gaçywatylyk alyp Şwediýada ýaşan Anna Muradowyň aklawçysy Türkmenistanyň prokuraturasynyň ony tutsak etmek barada 15 ýyl mundan odul çykaran talapnamasyny goýdy tasdiklandygyny aýdýar. Çary Anna Muradowyň ykbalyna degişli soňky ýagdaýlar barada kardeşi Merdan Sariýewiň ýagdaýy izlerleýän Belarusly Murat Hanaliýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Çaranyň soňky ykbaly barada aýtsak, Türkmenistana iýerbek barada mesele Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň gydyklanýanlygy barada maglumaty ýetiripdirler Belarusyň baş prokuraturasyna. Diýmek, Belarusyň baş prokuraturasy Çaryny nähili ýagdaýda aýplanýanlygy barada dokumentlere garaşýar. Her dokument sol gelenok, ýöne şoň garaş götürilýär, dokument geldi. Şoň esasyna egerde Belarusyň baş prokuraturasy hakykatdan cinayet edenligini sut edici dokumentler var bolsa, agryk uğradyr diýen habar barda. Bu maglumaty bir de Çaryň aklawçysy aýtdy. Şu wagt Çaryň ykbaly bilen bagly meselede daşary ýurtdaky hukuk goragy jemgyýetler uly hereket edýänler, olar ýa-da soňky bilişimlerle internet saytlarda Çary barada maglumatlar çap etdiler. Şuň habar geldi Şwediýanyň habar berişleri işlerinde de Çary bilen bagly mesele barada material taýýarlap oturýarlar. Aňardan Şwediýanyň jurnalistleri jaň edip gürklanyp nähileki ýagdaýda Şwediýanyň garajdany tutsak edildi diýen soragy berýärler, şol barada ýa material taýýarlap oturýarlar. Murat, indi Şwediýanyň ilçihanaty nähili hereketleri amal asyrýar bu ýagdaýlarda? Şwediýanyň ilçihanasy näme Belarusyň baş prokuraturasyna görkezme bere bilmeýär. Şondan onlar haýyş edýär şu ýermeligini. Onlar hakykatdan tasdiklady şu şahar biziň raýatymyz. Bundan naşaram kädir Belarusyda ýerleşýän Birleşen Milletler Guramasynyň ýanky fiýaty boskunlar bardaky bölümini ýutupdylar. Olaram degerli kömegini berjekdir aýtdylar. Şaryň agryk ýermeligini olaram garşy sebäbi 16 ýyl geçdi, ondan bäri birinjiden ol aýtlama ýonkaýan adamlaram ýogyny, ol ýonkaýan aýtda dogrumy, näde dogrumy, ona takip jogap ýok-da, dogrusyny aýtsak. Agalanda näde dokumentler gelsäňerden advokatlar belli derejede garaş götürülür, şol tarapyndan iş geçirirler. Hakykatdan hem şol Çary cinayet edipdirmi ýa ol fiýata taýdan ýa-da olatlaram belli bor. Kardeşim Merdan Sariýewiň Belarusly Murat Hanaliýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Özüni Narmenli Yusubowa diýip tanadan Lewaply raýat Azatlyk Radiosyna hat ýazyp, Türkmenistanyň gümrük gullugynyň işgärleriniň özüne ýaşyny silaman gödek daraşandyklaryny gurrun bermek isleýänligini habar berdi. Azatlyk Radiosy Narmenli bilen telefon arkaly söhbetdeş boldy we onuň öz baştan geçirenleri barada gurrun bermegini sorady. Kardeşim Ýowşan Anna Urwanyň geçiren bu söhbetdeşligini bilelikde dinläli. Men tizden Lebap vilayatından Özbekistan Bukhara vilayatyna gitýän ara çekden tamojnadan şo ýerde tamojnada işleýän işgärler ören gödek barlaýarlar, soragy tutýarlar. Şonu aýtjaktym, şo barada aýtjaktym. Barlamak ýa soragy bermek olan wezipesi bilen baglanmy ýa ol wezipeň çäginden çykyp şoň ýer barlyk edýärlermi? Şo wezipeň çäginden çykyp barlap ýene-de şol gorkusan bolup arasynda egerde şo Özbekistana geçeninde şo ýerden bize habarlar getirmeseň, biziň soralarymyza jogap bermeseň, biz seň dokumentlaryňy näde dogry diýip deport eder diýip gorkusan bolýarlar. Olar sizden nähil habar getirmek soraýarlar? Mysal üçin men özümden soranda şo ýerdäki ýaşaýyş dogrusunda adamlaryň ýagdaýy dogrusunda aýtdyýarlar.
Eger olan diýen zatlaryny aýtmasaňyz size näme diýerler olur? Sol endi men olara aýdanymda men birinciden gorkýan, özüm okumam ýok, mektebe oturan adam, men bilimemem, onýaly hemme zada ýetbermeýär, men onýaly zatlary bilmeýän, jogap berip bilmeýän diýsem, şonda meni gorkuzan bolýarlar. Gödök daraşýarlar diýäňiz, şo gödök daraşanlaryny sorak etmeden, barlamadan başga nähili hereketler edýärler Türkmen gümrük işgärleri? Edýän hereketlerinden mysal üçin men özüme aýratyn bir otaga girizip, giyimlerimi çykardyp barladylar. Ýaşym biraza ýeten aýal bolsam, şonda da barladylar. Sizi erkek adamlar barladymy, şeýle ýagdaýda ýa aýal adam barladymy? Aýal adam barlady da men olara meňde isat ýok. Nem için beýle edýäňiz? Men ýaşyma mene biraz ýere baran aýal, men utanýan diýsemem, ýok, biz hemmen barlamaly diýip aýal, ýaş gyzlar barlady. İçki giyimlerimi çykaryp barladylar. Hemmeler barlaýan ýa diňe sizi barladylarmy ýa aýratyn alynan adamlar barlaýarlarmy? Şu höýlülen adamlar barlaýarlarmy? Endi men onu anyk aýtyp biljekler ýöne bir kisany ýanymda bile geçen aýallaram aýtdylar, olaram şeý diýip eýneşiklerini çykaryp barlapdyrlar diýdiler. Barlanan aýallar näme diýerler, näme gurulun edýärler, soňundan olar bu ýagdaý bilen alalaşýarlarmy ýa olar nägilemi? Nägile elbetde, sebäbi adamy kimsiden ýan bolýar, bu hiç gep ýok, geyimini çykar diýip dursa, aýal adama bir hili ören kimsidici täsir edýär. Edil biz bir şo ýerde bir içaly ýa başga bir zat, şonýal bir adam ýaly bizere seredenini ören adam özüni yaman duýan ekeni. Şu zatlara açyktym, işgärlerim şöyle harby formada ýörýän ýigitlerim bölek bir otaga girizýärler, şöyle gepleşenlerinde de gödek gorkuzup gepleşýärler. Onýaly näme bolmaýar tamojny diýende. Dostlugyk araçagy bolsa, näme üçin onýaly edil içaly adamlara aranýaly garaýarlar hemme. Ýaşyňa da sereden ýok, aýal erkegiňe de sereden ýok. Livaply Narmengli Yusubow bilen geçirilen söhbetdeşligi diňlediňiz. Aşgabatda köpden beri öse oturan agaçlaryň çapylmagy dowam etdirilýär. Paýtagtyň häkimetleri soňky aýlarda ýüzler çagajy çapyp ýok etdiler. Munyň netijesiniň şu günler yssyk howada has hem duýulýanlygyny yerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Kardeşim Sehranyň Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligini diňläli. Biz heýleýär atmak tutjak bolsaňa juda köp ýöne İlatın paýtagtyň ýaşaýjylarynyň uly höwes bilen barýan uly seýilgählerinden Neziminiň adyny daxynýan seýilgäh bardy. Bir Mir mikroýorlaryna ýerleşýär. Ondan soňra 9-njy mikroýon bilen Gowdan mikroýorlarynyň arasynyň çatyrygyny 100 fontan diýen ady alan seýilgäh bardy. Bir ýerde de bir oňotsadan şol diňe çynar agaçlary eklendi bundan 35-40 kilolor. Ondan galy berse de şäheriň merkezinde garaşdyrlyk şaýorly bir tarap şaýorunyň aralygyna ýerleşýän Altyn Ahır atly seýilgäh bardy. Bu paýtagtyň söýgüli ýerlerinde şolaryň Altyn Ahır ýarym ýyl çemesi wagt bäri 100 fontan ýaly 3 ýyl bäri Nezimi seýilgäh bolsa 2 aý bäri ýapykdyr şol rekonstruksiýa işlerini geçirilýärdiňden bahana bilen ýöne şol seýilgählerde diňe ýöne ýapykdyrylgyn däl şol seýilgählerdäki nizemeýliň dowamyny adamlaryň mehri adamlaryň zähmeti bilen kemale ýetirilen agaçlarynda ensemes çapyldy. Aman rada şol bir wagtyň ödünde türkmen mediasynda seýilgähleriň häzirki zaman binagärliginiň möhüm faktory da habar berilýär. Beýlik tarapdan seýilgähler ýapylyp baglar çapylýar. Şeýle bolandan Aşgabatlylaryň Tomsun suwunlarynda diňe almagy gedelen çetmek üçin nähili mümkinçilikler bar? Aşgabatda seýilgählere gedelen etmek mümkinçiligi öňde hanan sebäpleri juda çäkli. Aýdaly Aşgabatyň Gunorta böleginiň ýaşaýjylara Aşgabat şäheriniň Arşawil şaýoly bilen 10 ýyl awadançylyk şaýorunyň ortasynda ýerleşýän garaşdyrlyk seýilgähi diýilip atlandyrylýan uly seýilgähi ýerlerden gedelenje barýaly özüm şu ýerde bellemeli zat birinciden adamlar ýer şäherden sagat diýen 5:30-da 6-dan başlap şu seýilgähe barýarlar. Şu wagt awtobus gatnaşlaryň juda helçe ondan köpden adamlar öz hususiyetçiligindäki
avtolog bilen barıp şol yürüyten etlenen yerlerde avtologlaryny goýup gedelenje çykýarlar. Ýöne şol gedelenje barýan adamlaryň da keypine soňuna uğrayan birden ýagdaýlar bar. Birinciden garaşdyrlyk teýilgähinde men barmak bukutanaam ok ýöne 100den köprek fontan var. Ine şo 100den köprek fontanyň işlese 6-7 saat işleýär, galalary işlän ok. Yeni de bir ýagdaý şol seýilgähinde ulu köçelere diýreýän taraplary gün ortada Arçabil şaýoruny demir gazykdy, only awadançylyk köçetini Gunnogordy, Annalyp köçetini Gunmatardy, Saparmurat Türkmenmaş şaýoruny diýreýän taraplaryny 3 gatar baglary gatgo feredilýär. Seýilgähiň ortasyny ol çen çak bilen bir 20 hektardan köprek ýerde bolsa, ağaçlar iýi giderli gurap barýar. Şunu ýalňy çykalgada da adamlara ağa ýana gedelen jetmäge iýertirdi, askowady bolmagy döredýän mümkinçiliginde şunu ýaly çäkli taraplary bar. Aşgabatly ýataja Manmurat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi diňlediňiz. Türkmenistanda harit bahalarynyň galmagy bilen bilelikde şoňlar käbir hyzmatlaryň bahalarynyň hem ýokurlananlygy habar berilýär. Habarçymyz Sultana Çylywa dinç alyş üçin çykdyjylaryň hem köpelenligini gurrun berdi. Kardeşim Tehranyň geçirilen söhbetdeşligini diňleýäli. Odan Çyleken şäheri häzirki Habar şäherçeti Habaryň kenarynda ýerleşýär. Ştaýda o ýyldan oýla nörflaryň, jaý kireyleriniň, ýol nörflarynyň, bazardaky azy haritlarynyň nörflarynyň galýanda göze ýyllar şol hasam göze ýyllar nörflaryň galandygy. Orta hazatdan 25-30% çeneti nörflar ýokarlanypdyr. Sultanyda nämelerde nörflar ýokarlanypdyr? Ýagny anyk görüň beräýsiňiz. Hawa nörflaryň ýokarlanmagy ilk öňse ýol kireylerinde görünýär. Şäherçi Çeleken şäherçesine Balkanawatdan diňe maşin ulagynda gaýdyp bolýar, taksida gaýtmaly bolýar. Şol basgyçda gatnaw ýok, ýa-ni ýola çotdy, ýa samolyot gatnaw ýok. Şu taksiler geçen ýyl ondan öňki ýyllar ýol nörflary adam maşyna 10 manatdandy. Şol nörfler 20 manata galdyrylypdyr. Ýol kireyleri häzir adam maşyna 20 manatdan. Ondan soň jaý kireyleri şu adam hanny odal 20 manatdan ýaşap bolýan, alyp bolýan öýler häzir adam maşyna 25-30 manata çelli galdyrylypdyr. Jaý kireyler türlü görnüşli bolýan, şu 10 manatdan 20 manatdan 25 manatdan her hilek şol özüniň şu jaý amatlylygyna görä näketýärler. Şolaryň hemmesi şol ýöne kerek jaýlarym, ýa-ni bir näme amatlylyg gowy jaýlarym şu özüne görä şol 5 manat 6 manat galdyrylypdyr jaý kireyleri. Ondan soň şu bazarlara barýan azy harytlary gögönümlerde 1 manat 2 manat beýleki şäherlerden Balkanawatdan ýa Aşgabatdan gögönümler her kilogramynda 1 manat 2 manat tapawut berýär. Sultanyda bahalaryň gymmatlamagyny jaý eýeleri ýa-da taksi sürücüleri näme bilen düşünürýärler? Şu taksi sürücüleri esasy ýoluň yaramazlygy bilen düşündirýärler. Şu gaty maşyna zaýa bolýar, ýollar yaramaz. Şu maşynalar zaýa bolýar, çykdyjy köp bolýar, ähtiýatlyk şaýlary teti çalşmaly bolýar diýip şeýle gurrun berýärler. Ýöne zaýa eýeleri şu kireleriň galýanda kelle wagtlar galýan, bazarlarda senaga haritlaram galýar, haritlaram oýuldan oýlap galýar. Bizim şol özümde durmuşyň gidişine görä kaldırmaly bolýar diýip şeýle düşündirip berýärler. Ýöne dinçilmä gelýärleriň sanynyň artmagy bilen eýamşy kireyne jaýlar tapmagan bir ýere kıylaşýar. Adam hem jaý ýetmeçilik etýär. Indi şu sebäpden şeýle jaýlaryň kireyne kaldyrýan bolmaklary mümkin diýip dinçilmäne gelýärler şeýle diýerler da jaý tapmak üçin şonuň üçin kireylerden kaldyrýarlar, öýleri ýerli ýaşaýdylar diýip şeýle gurrun etýär, dinçilmä gelýärler. Sultanyda onu bu ýagdaý turizme täsir ýetiren nokta, ýagny bu ýere barýan, dinçilmä barýan ýaşaýjylaryň sanyny onu täsir ýetiren nokta şeýlemi? Yok, täsir ýetiren nokta gaýtyp hawada da dinçilmä gaty gymmat diýip adamlar ýyl-ýyldan Çelekenin Hazaryň kenaryna dinçilmä gelýärleriň sany artýar.
Nähilen bolsa eýem awada bilen deňeşdireninde baş bäri bolýar. Onda ol bir 20%, 25% galany bilen halk eýem başga çykany ýok da bir ýerde diň salmaly. Şonuň üçin olar gelmän oturanok. Köni nurklaryň galýandygy äsker göze ýyle. Beýle elbetde käbir masalalara ahram salýanda duýulýar, görünýär. Sebäbi şeý jaý alman, ýa-ni deňiziň kenarynda şeýle ýatyp turýan adamlara da gawat gelip bolýar. Käbirleri masalasy bilen ýa-ni marşrut maksilerde, umrak maksilerde masalasy bilen gelýärler. Ully kiçili maksilerde gelip şo jaý kireni tölemejek bolup şol maksinda ýatyp turup maksinin ýanynda kölek edip şonda ýatyp turup diň salyp ýörerler, emma şol jaý kireni gymmat görüp. Habarçymy Sultan Açylow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Owganistanyň Demirgazyk welaýatlarynda güýçli töweşleriň dowam edýänligi ýene habar berilýär. Şu günleri Gunduz welaýatyndaky ýagdaýlar barada habarçymyz we kärdeşimiz Şamirdan Gulumradynyň berjek maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Gundugora Owganistanyň Gunduz welaýatynda dartgyllyk dowam edýär. Gunduz welaýatynyň 9 etraby bar. 5 etrabyna jeňçiler ýeçilik edýär. Galan 4 etrabynyň territoriýasynyň 70%-dan gurragyny jeňçileriň kontrollyk edýändigini yerli resmiler boyun alýar. Gunduz welaýatynyň welaýat geňeşiniň agzasy deputat Esedulla Sadatyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Kalaýdal etrabynda awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda 17 gün çatışyk bolupdyr. Türkmen ýaraglarynyň komandiri jeňçilere garşy berk göreşipdir. Jeňçiler Kalaýdaly tirahyr basyp aldy. Diňe 4 oba galdy. Eger şonam ele geçerse onda jeňçiler Amy derýanyň boýunda ýerleşen etraplary basyp alar. Jeňçiler Hamyap etrabyna barýança Seret ýakany basyp almagy planlaşdyrýar diýip deputat ma'lum etdi. Kalaýdalda 17 gün bolýar uruş bolup, uruşda Kalaýdal döwletiň elinden çykdy. Bir 4 karyadan bakşa hemme uluswallyk şüpillä muhaliflerin elinde. Komandan Mehmet Nebi Günbatar tarafta 4 kışlar saklap otyr, Kuluktepe, Bagatça, Bağrıkol, Xiştepe. Eger şu derwezany eger muhalifler duysa, birden soň talyplar hayratan bendere barışlygy köp aňsat. Awganistanyň Gorunmak ministeri, İçeri işler ministeri we Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň maslahatçysy hem Birleşen Halkara Güýçleriniň komandiri 2 gün öň Gunduzda sapar etdi. Gunduzda howpsuzlygyň üçin edilejekdigine bu welaýatyň halkyna resmiler söz berdi. Şoňa garamazdan hökümet güýçleriniň jeňçilere garşy göreşmäge kararly däldigini deputat Esedulla Sadat öňe sürdi. 200 çatan çölde bar uluswallygymyzyň gün çykar tarapynda bir gadamyň öňe süýşen ýok. 200 metrliginde düşman oturandyr. Ol düşmany urman 4 kilometr daşardan merdimleriň öýüne urýarlar. Emniyeti kuwatlarymyzda bir birlik ýok. Gunduz welaýatynyň 6 etrabynda türkmenler hem koçum bolup ýaşaýar. Müňlerçe türkmen maşgalasy uruş netijesinde öz üý jaýyny terk etmäge mejbur bolupdyr. Bosup çykan türkmenler üçin deputat dünýä türkmenlerinden kömek soraýar. Dünya Türkmenlerden hem kömek isliyor. Hemişe gözden yitirmese. Öz arrygyny har eden kişilerine zar bolar diýer. Kalaýdalda 80%'diler. Vilayet Gunduzda 45% bolsa. Vilayetimiizde 48 riyasat var. Billerde bir reisen yok. Cenab-ı Eşref Ganiyew, Dr. Abdullah billere näme hak beripdir? Inağamıza denim bir ağız nan berse, bir botol su berse, şu halatta derdini gelip denim onu derman etse, kellesinden zayıf olasa Allah'dan ona ecir diliyor. Hiçbir kömek eder. Näme aňyr ötere goýunýar ol. Näme kömek etmez eder ondan. Bugün ege billere inağa bolsa, billere gaptanly tarsa. İşinden bazak bırak bu keselimizi ilaç eden yok. Billere kömek eder mi? Kaşki bildirsin. Arkadağı olsa bildirsin, billere himayet edeli. Kalaýdal etrabyny jeňçilerden gaýdyp almak üçin hüjuma başlanandygyny yerli türkmen ýaraglarynyň komandiri Muhammed Nebi komandir aýtdy. Jeňçiler bilen onuň güýçleriniň arasynda şu gün hem uruşyň dowam etýändigini ol belledi. Emma hökümet tarapyndan kömek bolmaýandygyna Nebi komandir öz nägeleligini bildirdi. Şu gün başladyk. Reis Serkani kolurdu bize zeňurda senen başla billere moçetten başlajak diýdi. Soň şu gün ertir biller 4,5 bejede başladyk. 4 nefer zahmim bar. Düşmanyň 6 nefer ölüp 13 nefer zahmysy bar. Bir taňynam tahrip etdik. 317 neferimiz bar. Şakaçeli kowum bakýarsa 10% meniň elimde.
Awal qowum gol diyorsa, indi biz näçegimizi hem bilemiz yok. Hökümet hala çeleyiş kulak atan yoga. Türkmenlerin ýagdaýy 5 Türkmeni raýaty talipleri öldürdi. Aktepe'den bir 37 mescit göçüp çıkan Kalaydal'dan hem 600 hana var göçüp çıkan. Olar bazılar Mazar Şerif gitti, Badakşan gitti, Takhar gitti, Gunduz'un öründesi, İmam Sahip'te, Kelder, Kabil gittiler. Gepleşigi taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan oğlu Murady. Şunun bilen habarlar gündeligimizi jemleýäris. Saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.